Hemra sana kurban yara eyler kelbin yar. Gel gülüm gel ayım gel o. Ha eyranı turanı her meydanı Hemra sana kurban yara eyler kelin yar. Gel gülüm gel ayım gel ey. Gel gülüm gel. Selvi köp sağ olun yerine yetirip beren ajaýyp aýdymyň üçin. Selvi naha tomaşaçylarymyz ýaşlaryň durmuşyna garaýyş barada gyzyklanyp biziň 0-19 Gysga welimize bir näçe sowallar ýollapdyrlar. Biz hem iýleşlerimizden isleglerini nazarda tutup gepleşigimizde ýaşlaryň pikiratda sahypany girirdik. Siz nähil pikir etýän durmuşda öz orduňyzy tapdyňyzmy? Hawa tapdym, sebäbi men öz söýýän kärim boýunça dähmet çekýän. Çağa wagtyňyzda näme arzu etýärdiňiz? Aýdym şolman arzu edýärdim. Arzularyňyza ýetmek üçin ihlas edýäňizmi? Elbetde edýän. Töwelemi? Sınawatda bäsleşige nähil garaýaňyz? Bähdeşligim ýok, ýerinde ösüş ýok. Onlar has üstün bolasyň gelýär. O senden has üstün bolasy gelýär. Gara şey ösüş bolýar-da. Siz günüňizde nämeden başlamagy halaýaňyz? Men günümi ilki bilen paragat asmanymyza seretip başlaýan. Ýakyn geljekde näme sabarsyzlyk bilen garaşýaňyz? Öňümizde medeniyet we sanat hepdeligi bar. Şeýle hem Maktumly Pragymyzyň şygyryýat güni bar. Gözel diýarymyzda uluşatlyk şowkuny bilen belläp geçirýär. Täze-täze aýdymlarym bilen şoňa çene ýetişdirip şol aýdymlarym bilen çykyş etmäne garaşýan. Näme renk halaýaňyz? Men ak renk gowarýan. Nähil tagamlar halaýaňyz? Palaw gowarýan. Siz özüňiz tagam pişirip bilýäňizmi? Elbetde pişirip bilýän. Size belliňiz aýtsalar nähil garaýaňyz? Men gowy garaýan. Men belligim aýsala gowarýan, düzetmäni gowarýan. Özüm hemişe düzetip gelýän ýalňyşymy, belligimi. Nähil häsiýetli adamlar gowarýaňyz? Men gownaçyk adamlar gowarýan. Selvi, anha ýaşlarymyzyň, ýagny biz serede oturan iýleşmemiziň bir näçesiniň sowallaryny seljerip biz size hödürledik. Sowaly bize ýolan iýleşmemiz bilen tanış edäýeli. Mara vilayatynyň ýaşaýjysy Şahir dostumuz Şageli Salih ýollapdyr. Şagellerde köp sağ bolsun aýtýar, şeýle ajaýyp soraglary ýollap durmagyny haýyş edýär. Onu näme? Selvi, sowal ýollan Şageli Salih üçin bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip beräýin. Başysyny
Selvi, köp sağ olun yerine yetirip beren ajaýyp aýdymy üçin. Mahmalawaňyz belent ýanglansyn. Elmydama işleriňizde de diňe üstünlükler ýar bolsun. Bize serede oturan tomaşaçylarymyza aýtjak arzuwlaryňyz bardyr. Şu purtatda bizi tomaşa edýän mehriban tomaşaçylarymyza maşgala awadançylygyny arzu edýän. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, medeniýetimize, sunatymyza sarpa goýýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý mehriban arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyzyň alyp barýan işleri ondan beýläki rowaç bolsun. Belent başlary elmydama aman bolsun. Köp sağ olun Selvi, arzuwlaryňyz sasyl bolsun. Size de sanat älimde diňe üstünlükler ýar bolsun. Köp sağ olun. Sağ olun. Mehriban ileşler, eziz tomaşaçylar. Biz size yeni bir yola maşgala awadançylygyny, il ýurt parahatçylygyny, maşgalaňyzda çağa ülkeleriniň ene hudusynyň, Türkmen owazynyň belentden ýanglanmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Bizi şeýle eşretli zamanada ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jalarsa belent başlar aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama üstünlüklere besensin. Mehriban ileşler, eziz tomaşaçylar, şeýle süýji arzuwlar bilen biz gepleşigimizi jemleýär. Biziň gepleşigimiz barada pikirleriňizi, bellekleriňizi, teklipleriňizi, sowallariňizi, şeýle hem biziň gepleşigimize gatnaşmak isleg bildirýän ýaş dehillerimiz bar bolsa, biziň 0519 gysga beligimize SMS ýollap bilersiňiz. Biziň gysga beligimiz elmydama ulgamda. Ýene-de görüşýänçek, hoş, sag bolun.